15 Awgustda Mary şäherindäki Belen Söwda merkeziniň daşynda üýşen müňlerçe adam Söwda nokodu tarapyndan gurnalan lotereya oýnunda özlerine bayrak çykmandygyna köpçülikliň nägilelik bildirdi. Nägileligi köşeşdirip köpçüligi dargatmaga çalşan howpsuzlyk işgärleri bilen adamlaryň arasynda goh galmagal döredi. Batabastlykda enatalaryň çağalaryny tapyp bilmeýän halatlary da boldy. Raýatlara garşy güýç ulanan howpsuzlyk işgärleri onlarça adamy tutsak etdiler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we waka şaýat bolan marlylar gurrun berdiler. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä awgust aýynyň başynda Belen Söwda merkezi lotereya oýunynyň geçirilýändigini elan etdi. Şonda Söwda merkezi oýuna 50 manat töläp bir jorap satyn alan her bir raýatyň gatnaşyp bilýändigini we oňa gatnaşan adamlaryň hiç biriniň bayraksyz galmajakdygyny, ýagny lotereyalaryň hiç biriniň boş däldigini ma'lum etdi. Söwda merkezi lotereya oýununda avtolog, kirmaşyn, gapgaç ýuýan maşyn, haladelnik, mantygadan ütük, polisos we başga-da ençeme bayragyň beriljekdigi barada reklama etdi diýip bir marly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Habarçymyz lotereyanyň oýnalýan güni, ýagny 15 awgustda ýerden sagat 8-den soňra adamlaryň Söwda merkeziniň öňüne üýşüp başlandygyny aýdýar. Onuň sözlerine görä adam gaty köpdi. Olaryň takyk sanyny aýdyp bolmasa-da 4000-den köpdigi çaklanylýar. Sagat 9-da lotereya oýnalyp başlandy. Adamlaryň arasynda kardalyp jorap satyn aldym diýenler öz nesibetini barlamak üçin 1000 manatlyk jorap satyn alanlar hem bardy. Adamlaryň satyn alan jorabyndan hiç sat çykmady. Adamlar hiç bir lotereya boş däl diýdiler diýip aldananlygyny bildirler hem bir-birini ak bazarda edil şo jorabyň 10 sanysy lomoy bahadan 20 manada satylanlygyny aýtdylar. Adamlar gahar gazaba mindi. Söwda merkeziniň öňünde ilk başda 10-20 sany polisiýa işgäri bardy. Olar adamlaryň gahar gazabynyň öňünde durup bilmän iýde süýşdiler. Dip waka şaýat bolan marly ýaşaýjy aýtdy. Mundan soň adamlar Söwda merkezine girmäge başladylar. Ol ýere giren adamlar Söwda işgärlerinden joraplaryň ýygyna alynmagyny we pullarynyň gaýtarylyp berilmegini soradylar. Ýöne Söwda merkeziniň howpsuzlyk işgärleri olary dukandan gowy çykardylar. Bu aralykda habarçymyzyň maglumatyna görä Sewite goşmaça iýerilen howpsuzlyk şol sanda polisiýa işgärleri hem adamlary güýç ulanyp olary Söwda merkeziniň içinden we daşyndan dargatmaga başladylar. Elleri rezin dürreli howpsuzlyk işgärleri goh edýän adamlaryň gollaryny toglap, polisiýa ulaglaryna salyp, şäher polisiýa bölümine alyp gitmäge başladylar. Ýöne munyň bilen adamlaryň sany azalyp, gahary köşeşmedi. Söwda merkezini desine yaptılar. Öğlen saat 3'te burawny onuň içinde öz işgärlerinden başga adam galmady. Howpsuzlyk işgärlerine goh edýän adamlar däl ise mobil telefonuny video ýa-da surat düşürmekçi bolan adamlar hem tutsak edip äkitmäne başladylar. Hatta olar Söwda merkeziniň işgärleriniň hem el telefonlaryny ýygyna aldylar. Raýat geyimli adamlar halkyň arasyna girip video we surat düşürýänleri ýygyrlamany, olaryň gürrüňlerini dinlemäne başladylar. Olar borlay gideliň dronumyzyň peýdasy ýok diýip adamlaryň arasyna ýygy-ýygydan gürlemäne başladylar. Ýöne ysy howada jany ýanyp barja puluny jorab satyn alyp hiç bir bayrak alyp bilmedik adamlaryň ençemesi özlerini dargatmaga çalışýan howpsuzlyk işgärleriniň bir näçesi bilen ýaka tutuşdy. Basabaslykda ençeme enatanyň çağılaryny tapyp bilmeýän halatlar da boldy. Bu aýylgynç ýagdaýdy. Dip marly ýene bir ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Onuň sözlerine görä gaharlanan käbir adamlar Söwda merkeziniň töweregindäki enjamlara zeper ýetirmäge synançdylar. Polisiýa halkyň nägileliginiň öňünde durup bilmän ýene çete süýşdi we ertir howpsuzlyk kameralaryndan görüp birin tutsak eders diýip köpçüligi haýbat atdy. Ýöne adamlar habarçymyzyň sözlerine görä diňe lotereyanyň şu hepde welaýatyň uly bazarynda gaýtadan oýnaljakdygy barada häkimetleriň beren wadasyny soňra giýişlik sagat 6-dan soň Söwda merkeziniň öňüni terk etdiler. Azatlyk bu barada agdalýan Söwda merkezinden Mary şäher häkimliginden we polisiýa müdürliginden kommentari almaga synançdy. Ýöne redaksiýamyzyň ýygyderli eden synançyklary netijesiz boldy. Şeýle-de Söwda merkeziniň web saýtynda hem ne lotereya oýuny ne de gurrunu edilýän waka barada maglumat ýerleşdirilipdir. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady we durmuş kynçylyklarynyň fonunda habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä ilat arasynda lotereya oýunlaryndan haray gözleýän adamlar köpelýär. Käbir Söwda merkezleri bu ýagdaýdan peýdalanyp, wagtal lotereya oýunlaryny gurnaýarlar. Ýöne käte olary gurnamak prosesinde aýdynlygyň ýokdugyny, yerli ilata hiç bir gatnaşyjynyň bayraksyz galmajakdygy ýaly ýalňyş maglumatlaryň berilýändigini yerli synçylar aýdýarlar.